Yurdumyzda hurmatly prezident bada daýhanlymyzda uly ünsürip olan halal zähmetine şäksiz sarpygy. Şundan ruhlan ýany ustad bagçyşlamada ýylyň gawunlar garpylaryny dürli görnüşlerini ýetişdirip, azyk bolçulugyna münasip goşunt goşýarlar. Yurdumyzda hususan ahal topragyna daýhanlyň ihlasy zähmeti bilen keremli topragymyň keramaty bilen önürlen türkmen gawunynyň şirin lezzeti asarlar boýy dünýä ýüzüne haýran goýupdyr. Gawun günüň ysy çoğuna täsin gudraty ýorlandyr. Ola türkmen topragynyň taýty hazynalarynyň biridir. Ir zamanlardan beri türkmen topragyna aýratynamy tejenni ýetişdirilen türkmen gawunynyň ysy tagamy, hili, göze ýakynlygy taýdynam içerki hemde daşarky bazarlarda uly islege eýe bolupdyr. Tejenni bagda xanlar häzir kunlarda gawunyň we harman gyzylynjyk ýaly görnüşlerini ýetişdirýärler. Türkmen bagçyşylarynyň şan şöhratyny elime ýaýan bereketli topragymyzda ösürilip ýetişdirilýän ballan datly gawunlar bilen birlikde aly garpyzlar hem bugünkü günde kärinleçilerini ekip ösürip ýetişdirýän islegli önümleriniň biri bolup durýar. Hormatly prezident bilen owy hojagyny berýän uly golagy netijesinde Ahal welaýatynyň kärinleçleri datly gawunlar ýaly şirin lezzetli garpyzlaryň bitkinlik hemde bereketli hasylyny ösürip ýetişdirme uğruna ihlasy zähmet çekýärler. Häzirki wagtda tebigaty gerçik berip ösüp oturan biýarlaryň arasynda görünýän içi köz ýaly garpyzlar olary synlaryny adamlaryň göwünde götürýär. Garpyz teşneliň ganyrýar, oň paçagyndan süýjüm bürepbe etinden bolsa toşup taýýarlanýar. Türkmen bagçyşlary toprakdan şirin näwat bagçy önümlerini önürmäge giň mümkinçilikler diýen daýhanlyň hak howsary gahrman arkadamda hemde hormatly prezident bilen arkadaly gahrman serdarmyda hoşallyklaryny beýan edýärler.